Salam hürmetli vatandaşlar. Здравствуйте, dорогие Türkmenistanцы. Biz yende New York'ta Birleşen Milletler'in kurulmasının esası zalışı, Gen Assambleyan geçirilen zalışı. Bizim kaldıran meselemizin biri şu biometrik pasportu, yurt pasportu, ol buňky gününe Türkmenistan'a aýratyn bir hadisa uğurlol. O beli de bir zat bu. Yurdun içinde şol pasportu aljak bolsaň, bolýa 5 gün, 10 gün, bir ay ekenne. Beýtirip ýyllap inni oçur 2025-nji ýyla çenli ýetdi. Men bir prezident sumoklara yüzlenýän bir haramdağı da on haram sıçağı oğluna da. Ediyen işiniz näme? Näme mesele var Türkmenistan'a beýle şo pasportlar berjek bolsaň. Şol işi ýola saljak bolsaň näme kynçylyk bar? Näme üçin siz şu meseleni çözeňler? Milleti siz haçana sen it saklanýarak beýtirip islen watyna goýberip islemedik watyna hol kapasa salyp saklajak bolar. Millete bir haçana sen beýtjeksiz. Halka da aýtjak sözümüz adamlar hiç sussuňyz basynmasyn. Hiç haçanam çekinmäň bulardan. Sebäbi görüşüňiz ýalyk biz ne şu wagt arada Warşawada bolduk. Bu wagtyna ýende bäderdi biz hiç haçanam durmaz. Hiç kim bizi saklaban bilmez. Görünmesegem biz şu wagt çok halkyň aladasynyň uğruna hemem biz şol esasy wuruşyň öňünde biz ol akopda bukulyp oturanlar däl, o gıygyryp ýörenem däl biz esasy şonuň birinji hataryň içinde şol haram diktatura bilen gapma garşylykda. Sebäbi halkyň haky bar. Narod meýip durar. Adat yolu